Salam elik, ediz iyileşler. Sağıman oturulmasyňyz. Siziň asly halal agzybir ojaklaryňyza arsgal berekedin ýar bolmagyny, maşgalaňyzda hem işe çağı ülküsiniň ýanglanyp durmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren Kahraman arkada prezidentimiziň janynyň sag, belin başynyň aman bolmagyny, ýylyp bähwetli döwletli işleriniň hem işe rowaşlyklary beklenmegini arzu edip, her aýdymda akbal bar diýen gepleşigimiziň täze sanyny size hödürleýäs. Mehriban iyileşler biziň gepleşigimiziň bu gedekki mehmany, ine görüşümizde ýaly Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasynyň professory, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy Halypa Atagelli Garýagdaýew. Atagelli aga sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ine görüşümizde ýaly biziň gepleşigimiziň siz geçen ýerdeki sanyna da meşhur bolan nuskaga aýdymlarymyz hakynda gyzykly taryhy gurrunlar edipdik. Ine gepleşigimiziň bu ýerdeki sanyna da siziň özüňiziň bir dörediçiligiňizde meşhur bolan aýdymlar bar. Ol aýdymlar taryhy ykballara bir baý bir näçe aýdymlar bar. Şolar dogrusyny biz siz bilen söhbet açmagy makul bildik. Halypa siz gepleşigimiziň geçen sanlaryny Türkmenistanyň halk artisti, meşhur kompozitorymyz Nurhal Mamedowyň dörediçiligi hakynda bir näçe gyzykly taryhy söhbetler etdik. A gepleşigimiziň bu ýerdeki sanyna siz özüňiziň bir döwrüni ýerine ýetiren ilkinji ýerine ýetirjisi hökmünde nähil aýdymlar gepleşigimizde getirdiňiz. Şu hakynda bir iyileşlemede görüň berseňiz. Aýdym diýilýän bir göräýmäge gysyka 3004 mün ýagranýan eser ýöne. Şol 3004 mündüň içinde aýdymyň şu 12 süňüni ýerine goýmak gaty ullakan iş gaty bir täsirinde sebäbi aýdymy 7 ýaşdan 70 ýaşa senli adamlaryň hemmesi diňleýär. Onu adam bir ýa kabul edýär ýa-da kabul eden ok. Sebäbi onu aýdyşyna bagly, ol aýdymyň manysyna bagly, ol aýdymyň döwrüne bagly, ol aýdymyň ýa-da kompozitoryna bagly. O berde kän inçelikler bar da. Şonuň üçin aýdym aýdyp şonam öz aýdymyň etmek gaty bir çylşyrmly mesele, kyn mesele da. Men başka ýoň aýdylan aýdymlary bilen kän aýdyp bilemok. Diňläbilýän, gowurýana, ýa-ki Anewerde Attanowyň, Aýdawdy Gurbanowyň, Şahberdiýewanyň aýdymlaryny gaty gowurýan, söýüp diňläbilýän ýöne şolaň aýdymny ikinji gerek ben aýdyp bilemok sebäbi özüm döretmedem, özüm içimden çykaryp, şonu özüň ýasamataň, ol aýdymy özüň kubalynak. Halkam şonu kabul edenokda. Şu meselede men Nurhal Mamedowdan kandidatlar öwrendim. Gurbandalar Ediz bilen Nurhal Mamedow bilen bile oturup kän eserler ýazdykda, bir-birimizi düşünüp, bir-birimizi sorawlar aýdyp, her bir sözlemler, saatlar nirde nähil. Şu zatlary şey dip ahiram danym gaty kän zähmetler çekip ahiram şol aýdym meniň öz aýdymym bolup galýada. Aýdalyna bar Irak döwürlerde men bärde daňa Törewede adyna Hasır mektepde okuyan döwürlem Nurhal Mamedow bilen Gurbandalar maňa kän bir çylşyrmly eserler ananlardan aýdaly vokal simfoniki poema dep bir eser ýazdy. Şo taýda maňa seniň gözleriňden gitme ýok dep bir bölegi bar da. Şon ýaly bir çylşyrmly sadyň üstüni gürlemeli aýdymy. Şol döwürlerde men ýaşawatlym Nurhal Mamedow maňa anany, ýani elbetde köp işledik. Soň-soňlary indi ýerine düşdi. Ol aýdymny men hakyky men öz aýdymym bolup galdy. Ýene de şol ýaly ýa-da ikagaş diýen bir aýdym bar. Ya Türkmen sehrasy diýe, hawa ya Recep-Recep'iň dağlar diýip bir aýdymy bar. Roza Toraýewiň söýgü hakda diýip bir aýdym aýdýar. Men ýekezi ýa-da gaýtalap aýdym Maýa Şahberdiýewanyň Aşgabat hakyna aýdymy. Maýa Şahberdiýewiň bilen fesibet beň däl, ol bir inçe klaviatura soprano aýdymy. Men bariton,
Nur Halmamedov bana bir gepinde dedi, men şulaydım dedi. Sen üçün yazdım, benden öňüm aydylan aydymda, ýönem gaty gowurumsaň ben onu aýtdym. Ol aýdymam ýerine düşün diýip men hata edýän, onu Moskwaň uly orkestrlary bilen aýtdym aydan. O atlar men Moskwada okuyan döwürlem. Bärde Nur Halmamedov barýady, şo taýynyň orkestrlary bilen danym Nuryň aýdymlary şo taýda ýazgy edýärdik. Ýazgy edip hem danym öz ýurdumda Aşgabatda uğradýardyk. Aşgabatyň radio ýylymynyň, tele ýylymynyň giýje uny göýberýärdi. Belli bir derejede halkyň söýgüsini gazanyldy. Şol aýdymlar halk söýdi. Ol aýdymy aýdýan adamyň özi söýüp aýtmasa halka ýetenok. Şol ýürekden çykmasa ýürege baranokda. Şonuň üçin men gaty gowurup söýüp aýdymdan boldy. Görýän bärde ýene bir kän döwürler geçdi. Nur Halmamedowyň ömrüniň ahirlerine bir şeýle bir aýdym döredi. Maraljan diýip bir aýdym döredi. Ol aýdymyň söýleri dramaturg Guseyn Muhtarowyň söýlerinidir. Bu aýdymyň kiçirak taryhy bar. Guseyn Muhtarov dramaturg, drama ýazan bir topar eserler ýazan adam, abraýly adam. Guseyn Muhtarov 60-njy ýyllaryň adamdy, 60-njy ýyllarda Türkmenistana gaty bir rawaç bolan sahatlary, aýdymlary, ýa-ni dramalary, teatrlary ýazan eserleri gaty bir meşhur bolanlar. Şol döwürde bir Maral bir kıyız söýýe. Maral hakda, Maraljan iptanym goşýar ýa, şo Maraljana da şo goşýyny berýär. Onuň aýlar geçýär, ýyllar geçýär. Kän ýyllar geçenden aýanka Guseyn agaň ölüm dünýeden gaýtýar. Hawa. Maralandanym ýaşulaýar bolýar. Bir gün biz Nur Halmamedowyň öýlerini, ýa Gurbanazar Ezizowyň şahyr dünýäsi diýip aýdymny işläp ýazyp oturduk da. Şonu bir daýda geldi de dilem çalgyrdyrak. Nurjan, şu goşgyny maňa Guseyn ýazdy, şunu aýdyp edip bersene diýip geldi de. Onuň aldy da okudy, üýtgeşikli adam ýok. Adyň Maral, özüň Maral, Maraljan, senin gara gözlerinden aýlansam, inçe biýillerinden aýlansam diýdi. Maral daýda Nur Halmamedowyň aýaly Gülsultan daýda bilen zor ekenne. Odan gelip tanym şoňlara haýyş etdi, Nurum onu alyp tanym bir kepden içinde onu bir romans etdi, oturduk, işledik. Sonra konsertlerde aýtdyk. Ýa-ni Maral daýda gelip konsertimizde ağlap dinleýärdi şol Maraljany. Görýän umman şeýdipden şol aýdym döredi. Bärde ýene bir aýtmaly bir zat bar, şol Maraljan diýen aýdym. Meşhur kompozitor Nur Halmamedowyň ömrüniň ahiryna ýazan bir meşhur aýdymlaryň, meşhur romanslaryň biri boldy da. Halipa eger mümkin bolsa şol aýdymy gepleşigimizde ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne. Maral, ödüm maral, maraljan. Senin gara gözlerinden aylansam, ak nur yalir bekişin nur saçya. İnce billerimden aylansam, oh Maraljan, Maraljan, Maraljan. Neden sevmen çıdarcan? Talvas eder seni görmese,
Canım kadar yene salam berende Sallana sallana dedi yürenne Ayak basan izlarından ayrılsın Maralcan, maralcan, maralcan Vaknenin feymen çıdarcan Senin kara gözlerine aşık men Can algıcı nezlerime aşık men Ovadınca kollarına aşık men Şirin şirin sözlerinden ayrılsam Maralcan, maralcan, maralcan Vaknenin feymen çıdarcan Nenem feymen, nenem köymen çıdarcan Maralcan, maralcan, maralcan Maralcan aydymyň hakynda, şoň taryhy, akwaly hakynda gurrun berdiňiz. Şu taýda esasy şol aydymyň döremegine ýanky marallaydan özi sebäp bolar. Oğudan goşuýuny dünýä indirýär, özi ýazýar. Waspedýä öz maşgalasyny marallayda da şonu bir ýan ýollaşyny waspedenni bir aydym bolmagyny isleýän. Kompozitoram onu bir şowly aydymlaň bir edip çykarypdyr. Şeýle oğudan aydym bolupdyr, özümiň şu dinläp şeýle lezzet alýan. Sebäbi elbetde ol goşguýuny meşhur kompozitoryň ýerine ýetirmegine aydymyň özi süýji aydym bolupdyr. Bir lezzet alyp dinleýän-de Halipa. Şu özüňiz sözüňizde belläp geçýäňiz. Şol aydymy siz süýüp aýtmasaňyz dinleýjä-de ýetmeýär. Nawa. Yok, man yürekden çıkmalar. Yüreğinden çıkmata yüreklere baran okta. Son wagtyň hemme görünüşem şoň bary. Çyn bolmaly, yalan bolman. Çyn bolsa şonu halka ýetýär, halk kabul edýär. Maraljan aydymyň döremänke, ýanky goşguýuny getirdi, ýanky maraldaýda. Şo wagt bir şahyr ýüregi dip Gurbannalar edip bagşylap, Gurbannalar edip ýatlap, şol romansy, şol aydymy ýadyp oturduk da. Şo wagtam ýanky maraldaýda geldi de şo ýanky goşguny berdi. Belli bir wagtyň içinde ýene bir aydym boldy da maraldaýdan aydymam Gülýar aydym boldy. Gurbannaların şahyr dünýäsiniň aydymam olumdanym söýlüp dinlenýän Gurbannalara bagyş edilen. Gurbannaların öz pelsepesi bar da. Durmuşyň pelsepesi bar, gaty bir güýçlü ýerine ýetirilen aydymam gowy aydym boldy, şowlu çykdy. Biz onu Moskwaň orkestri bilen hem aýtdyk. Radiodan, telewizionydan häl şunny goýberýärler, dinleýärler, halkamyza ýetirdik. Mene ähli konsertlerimde de şol aydymlar aýdýarlar. Halipa, eger mümkin bolsa ol aydymyňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne.
araş gülüme yere diken sen atsa verer diken bu kadar bana kadar yılım yılıyla yere sen atsan şol çıkar eken bu kadar bana kadar yılım yılıyla yere sen atsan şol çıkar eken Şahiram yüreğim toprağa mengder dine başkaracak bir yan herevi sen onu çiyokla diken avihat hey dine gül dereder şahir yüreği sen onu çiyokla diken avihat hey dine gül dereder şahir yüreği diken avihat hey dine gül dereder şahir yüreği dine gül dereder şahir yüreği şahir Öňürti şahir yüreğini işläp oturkak edinden maraljan döredi-de. Be ir wagtlar Nur Halmaymedowň ýaragyzdyrak bagtlary diýip 1983-nji ýyldan içi bolmaly. Nuram şol 83-nji ýyldan dünýeden gaýtdy da. Şo ýyllarda ýazylan aýdymlar, şol ikisem ýyldyna ýazylan aýdymlar. Öňürti şahir dünýäde ýetdim ýa-da maraljanam onu soň ýazylan aýdymlar da. Şeýtlanym olaýdyndan aýdymlaryň ömrü uzaldy, ýöne Nur Halmaymedow öz aramyndan giretdi. Halipa kompozitorymyz bir öz aramyzda bolmasa-da onuň döreden eserleri hinide güneçeni ýaşlaryň arasynda ýerine ýetirip gelnýär. Ine ýanky birleşiňi diýýärler, şu iki aýdymyň bir wagtda dünýä iýinmegi, olaň ykballarynyň bir wagtda jemlenmegi, Marallaýdan özüniň ýaş wagtyna wasp edilen goşgusynyň şol özüniň garrylyk çagyna özüni bir ýan ýollaşyny küýsäp özüni aýdym etdirtmegi elbetde gepleşigimizde hemişe agzak geçişimiz ýaly.
adamların akballarynyň boluşy ýaly aýdymlaňam özüniň akbaly wa halipa. Halipa şu bir näçe şahsiýetlerinde agzak geçýäňizde şol beýik şahsiýetlerimiz aýdymyň sazyň şu sungatda özüniň bir näçe eserler döredip olary öz döwrüni ýerine ýetirip şol aýdymlaň meşhur bolmak üçin bir näçe zähmet çekilýär howa. Soňra özüňiz halipa bir aýdymçy professor hökmünde özüňizne gowy maslahatlar berýäňiz. Gahrman arkadaşymyz biziň aýdym saz sungatymyzyň kämilleşmegi üçin aýdym saz sungatymyzyň geljeki nesillere dowam bolmak üçin halipalamyza hormat goýýar, sarpa goýýar da ine size Türkmenistanyň hormatly ýaşulysyny dakmagy elbetde biziň sungatymyza goýýan sarpasynyň nyşany. Okuyan bir näçe ýaş zihinlemizin şu taýdan kämilleşip gidýän ilmi ojagy bir Türkmenistanyň ähli kompozitorlarynyň, bagşylarynyň kämilleşip gidýän ilmi ojagyna inha bir söhbetdeşligimizi dowam etdirip otyr. Şu taýynyňam ine adynyň bir Gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulýewanyň adynyň dakylmagy elbetde biziň bir sungatymyza, aýdym sazymyza goýulýan sarpaň nyşany. Ýaş nesillerimiziň bir geljekde de Atagelli halipanyň ýerine ýetiren aýdymlar diýip siziň özüňizden öwrenmekligi tele ýazgylary görüp biziň esasy gepleşigiň maksady şundan ibaret. Umman görýän men her bir aýdymyň akwaly bar diýdiňizde dogrudan şeýle her bir aýdyma meniň çemeleşimim başga sebäbi onuň manysyny okamaly, sadyny öwrenmeli, özümde oturup danym öňürtüşüň ähli akordlaryny, garmoniýatyny elläp çalyp görmeden men olaýdymy. Gowy öwrenmeden men aýdyp bilemokda. Ýöne golagymdan eşitenim bilen bar, eşitip aýdylmaýan aýdym diýilýän öwrenip aýtmaly, notasyny çalyp bilmeli. Çalyp bilmeden hem şoň ähli akordlaryny, garmoniýasyny hemmesini elläp şeýdipdanym men kän zähmet siňdirip şondan soňundanym aýdym edýänler. Bärde men ýene bir aýdym getirdim de. Ol meniň bile okan dostum Daňatar Hydyrow diýip bir kompozitor bar. Ol bärde Daňatar öwdadyna hasy mekdepde bile okuduk. Şol döwürde gittik bärden Aşgabatdan Daňatar öwdadyna hasy mektepden soň bizi merkezi konservatoriýalara uğratdylar da. Mene gittim Moskwanyň Çaykovski adynaky döwlet konservatoriýasyny utardym. Daňatar Hydyrow hem Leningradyň konservatoriýasyny utardy. Şondan bärim danym şo ilkinji günler duşanmyz bäri dost çün küne çennem danym Daňatar Hydyrowyň bir näçe aýdymlaryny men ilkinji gedek ýerine ýetirji boldum da. Aýna keypine diýe, ýa-da ýaýly hudysy diýe, ýa-da özgöleri diňledim diýe. Ýa-ni ýakynda bir täze bir aýdym döredi da. Geçen 8 mart bütün dünýä aýal gaýylar enelerimizin gününe bağışlap Gurbannalar Edizowyň gaýylarma diýip bir goşguty bardy da. Ay 4 gaýdym nuru diýdem. Kulak koyun sözlerime 4 oğullay 4 enerdey kuwat beriň gaýylarma diýdi. Gurbannalar şeýle bir çağalaryny gowurýan adam, beýgi adamdy. Şeýdenden şol goşguny Daňatar Hydyrow Allah'dan ýa-ni ýakyny täze bir aýdym etip döretdi gaýylarma diýip. Gaýylaryna berýän wesiýeti. Gaýyl maşgala nähil bolmaly? Gaýyl maşgala ilk bilen awraýyny taklamaly. Gonyýatyň awraýyny we gonyýasy ulu ýylyň içinde de awraýyňyz beýik bolsun. Ýigit kimen bir kimen bir hataryň başı bolan diýdi. Ihlas bilen dileýärni ýüze silip günüm aýym diýe. Size giň dünýede awraý meýesser etsin alayım diýdi. Ol gaty bir ýynçylyk bilen bir gaýylaryny ýüreginden aýdan wesiýetlerini şonu aýdym edip aýtdyk da şona men şuňky gepleşigimi men getirdim. Indi men şu taýda ýanky Gurbannalar Edizowyň gaýylaryna ýatan wesiýetini Daňatar Hydyrowyň gaýylarma diýen aýdymny ýerine ýetirip bereýin.
dört nuru didem kulak koyan sözlerime dört oğulley dört inerdey kuvat beren duygularıma birim yağım birin ardım abadım feherim benim dört direğim dört pasalım barınam baharım benim ahlak bilen dileyer yüdefirim benim ayım Fedegin dünyada avray miyeseresin olayım Durmuş burun alalaşan yine ara düşüntüde orun beri kalbime da dızap durman eyimide Yiğit kimin bir kimin İlim günüm hoşu bolum Adına avraymalı bilim Bir hatarım başı bolim Ahlak bilen dileyer Yüze film günüm ayım Fedegin dünyada avray miyeseresin olayım Ahlak bilen dileyer yüdefilim günüm ayım Fedegin dünyada avray miyeseresin olayım Miyeseresin olayım Umman aydanta men görýän ýa akwaly barda ýa-ki bul aydymyň akwaly görýän sözlerine bagly sözlerim daňa tarhydyr hem gaty bu berip şunu saýlap alyp şolar ýa-ki aydymda şonu duýup şol aydymy halka ýetirmäni makul birlikde şey diýem şol aydymy aýdýas şun kun üçin ol aydymym milletem kabul etdi, şöýüp diňledi. Nirak toýlara barsam şol aydymy aýtdyrýarlar. Konsertlerde de şol aydym aýtýasdy. Ol aydymyň bir milletiň bir söýgüli aydymlarynyň biri bolup galdy da. Ben gaty begenýän, gownýan, men nira barsam adamlar Gurbannalaryň sözlerine Nurhal Mämediň sadyna, daňa tarhydyryň sadyna Gurbannalaryň sözlerine aydymlaryň
hemmesini men aýdan aýdymlaryň hemmesini bular bilýär, nire bartam şoňa öýler, haýyş diýýärler. Şonu aýdyp. Benim çyn ýüregimden ulu höwes bilen şulaýlarmy aýdýan. Sebäbi meniň esasy durmuşda abray alan aýdymlarym türkmen aýdymlar, türkmen kompozitorlarynyň aýdymy, türkmen ýazyjylarynyň, şairlarynyň aýdymy. Hatam Nurhan Mehmetov bilen kän işledim men. Recep bilen işledim. Daňa tarada umuman türkmen kompozitorlarynyň hemmesi bilen men işledim. Täze aýdymlar döretdim-de. Şol aýdymlaryň köpüsi şol meniň hakyky men öz aýdymym bolup galdy-da. Bayram Durdy, Hudaý Nazarow diýip bir kompozitorymyz bar, dostumyz ýaşulymyz. Ol äle moşor diýip bir aýdym ýazypdy. Onun men gaty kän ýyldan bäri aýdylman ýatan aýdymdy, şonu alyp danym ýazdym, aýtdym, Moskwaň orkestrine aýtdym. Anany şuň kun şol äle moşor eň bir halkyň söýüp dinleýän nire bardan şol aýdym aýtdyrýarlar. Men elbetde bu zatlary men özüm bagtly hasap edýän halkym men dinlese menden bagtly adam ýok. Meniň manymam şol, men ykbalymam şol, men ykbalym aýdym aýtmak. Men bar maksadymam aýdym aýtmak. Hormatly prezidentimiziň bize edýän tagallalary, bize edýän kömekleri, sunuwat adamlaryň gaty gowurýa hormatly prezidentimiz. Sebäbi özüniň başçylyk ýaparatlardan. Aýdym bilýär, onuň Halypa şäherlik ýoluny ünlüýä elmydama. Maya Kuleýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasyna aýdymçylary taýýarlaýar, öňe çykarjak bolýar. Şu aýdymçylar gowy setli, gowy dehinli çağalary dünýä derejesine çykarmak bar maksadymyz şol. Ýa-da Sesiliýanlardan görýän bärde her hili janrlar bar-da. Opera urunun bar, estrada urunun bar, ya halk aýdym aýdylýar dutar bilen bärde bölüm-de. Opera urunun aýdylýan aýdymlar ol çylçyrymlyrak bolýar. Onuň üçin köprak zähmet çekmeli bolýar. Sebäbi opera aýdymlary, opera sunuwady ol Türkmenistanyň kidär ol daşary urtdan Ýewropadan getirilen sunuwat. Onuň üçin onu okamasaň aýdyp bolanok. Onu okamaly, zähmet çekmeli, şoňa düşünjek bolmaly, molumyň bolmaly. Umman şeýler hakda biziň zähmet çekýän kafedramyz şol ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasyna. Operany aýdymçylary galyp ede ol hökman opera aýtmalygyny datdy. Şo kafedrany gutoraňsa aýdymam owadan edip aýdyp bolýar-da, öz sesiň bilen özüňi tapmaly, öz içki dünýäni öwrenmeli. Nähil demalmaly, nähil sözler aýdanda nähil aýtmaly, manysyny nähil ýetirmeli, her bir sözdemleri nähil bärde kän zähmet çekmeli, kän beýik şahsiýetleri dinlemeli. Ortaň biziň esasy maksadymyz türkmen oglanlary, gyýyzlary dünýä çykarmak. Milliligi dünýä çykarmak. Ol opera bolanda da milli opera bolmaly. Biziň maksadymyz. Sen näçe opera aýdyp ber şol türkmençe bolmasa ol bolanok sebäbi bärde gaýtalamak diýen zat ýok. Diňe sen ganyň nähil sen türkmen bolsaň nämeseňem türkmen bolýar. Nähil aýtsaň şoň senin türkmençilik içinde güýçli bolmaly. Türkmençilik duýguň güýçli bolmaly. O öňümden bir näçe bagşylar dinleýän bolmaly, halk aýdymlary dinlenen bolmaly. Şolardan sen öz ganyňa seňen enengden açaňdan geçen, ganyň bilen geçen ýa-da heňleri şonu hökman etip içinden çykarypdan milletine paýlamaly. Bärden şolar ýa-da gaty bir ýynçylikler bar, oň üçin köp zähmet çekmeli, kärini söýmeli. Milletini söýmeli, topragyny söýmeli, eneňi ataňy söýmeli, ahlak tarapdan gaty arassa bolmaly. Ýüregiň arassa bolmasaň, owadan dünýäň gözelliklerini kabul edip bolan. Bu dünýäň gözelliklerini özüňe kabul etmek üçin öz ýüregiň arassa bolmaly. Öz ýüregiň arassa bolsa sen owadan aýdaly tebigatyň owadan gözelliklerini kabul edilýän ýa-da bir ökte suratkeşiň şoň suratynyň öňünde duranda bar, seni başga dünýä äkidýän bir şeyler işler barda. Şonu söýüp bilmeli ýa-da Nurhan Mehmetowyň saallary, simfoniýalary duýup şonu özüň türkmenligiňe buýsuny bilmeli. Şu zatlardan gaýdýar, şeýdip danym özüň ihlas bilen aglataň diýär, sohur gözden ýaş çykar diýär. Öz kärini söýmeli. Söýüp şoňa da zähmet çekmeli. Ihlasyňam güýçli bolmaly öz käriňe.
Ana şonu her kim öz käriniň eýesi bolýar. Hükman ya şahyryň özi kompozitora eltip berýär. Ya aýdymçyň özi şu goşguýuny özi halap saýlap kompozitor eltýär. Ya bolmasa kompozitoriň özi bir eser döredesi gelip şu goşguýuny tapýar. Ine ýanky welleşimi diýaly aýdymyň ykbalynyň başlanyjy şondan başlaýar. Türkmenistanyň halk artisti Daňa Tarxydyrowyň şol Gurbanazar Edizow şahyrymyň goşgusyny özüniň tapyp şonu aýdym edişi. Olam elbetde ilkinji ýerine ýetirjä bagly. Halipa hakykatdan hem şol aýdymy ilki alyp özi kompozitor şu aýdymçyny tapyp şonu bu ýerine ýetirip halka ýetirse, ana ol şol aýdymyň bir kompozitoriň özi aýdymy dünýä inrenden soň bir aýdymça berip şol size netlemegi şu elbetde şol aýdymyň ömrüniň uzak boljagy. Ha, sizin sesiňizde şonu gabat getirip kompozitor onu näme sadyny döretdi. Soň onu siz çyn ýüregiňizden söýüp, soň aýdymçyň hem özi halipany aýdýaňyz ýüregiň duýmaly. Şol aýdymy söýmeli. Şol aýdymy söýgü bolup, şoň dünýäsine girip halka ýetirseň, ol aýdymyň ömrü uzak bolýar. Sag bolun halipa, bir näçe gyzykly taryhy gurrunlar edýär. Şu zatlaryň hemmeti biziň geljek ýaş nesillerimize ullukan bir mektep. Şu ilm ojokda zähmet çekýäňiz. Bu taýda aýdym sadyň çuňlaşdyrylyp öwrenilýän bir ilmi merkezi, bir wagtlar bilim ilim ojaklary bir gurulmaka, salynmanka ýerde urlerde näme medreselere gidip okulyp şu wagtlaryna biziň gepleşiklerimiziň dowamynda bir näçe halipalar bilen halk bagşylaryny töhfetde şolýasa şonu olaň bize gurrun berýän zady gahrman arka dagymyzyň biziň milli mirasymyza, sunatymyza sarpa goýmagy bilen biz dutarmyzy, gyjagymyzy uly buý sonç bilen göterip şonu biz dünýä çykýasy. Ine şu taýda siziň hem biziň bir asuda awadan parahat ýurdumyzda gahrman arka dagymyzyň tagallasy bilen bir halipalamyza hormat goýulmagy, milli sunatymyza, aýdym sadymyza bir ullukan hormat goýulmagy elbetde bir aýdym sadyň kämilleşmegine geljekki ýaş nesillerimize bir dowamatynyň dowam bolmagyna uly itergi berýär. Sag bolun halipa ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyza ömrüňiz uzak bolsun, bir näçe şägirtler ýetişdirip, ol şägirtlere bir siziň hem halipa bolmagyňyz, biziň sunatymyzyň has kämilleşmegi, pajarlap ösmegi elbetde halipalamyza bagly. Ähli türkmen halkyna, ähli sunat adamlaryna, sunuwady söýýän adamlara, milletimize, hormatly prezidentimize ben şon ýüregimden ömürleriniň uzak bolmagyny, janlarynyň sag bolmagyny, şol nukdaý nazarda biz taliplerimizi terbiýelýär. Hormatly prezidentimize ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, döwlet derejesinde edýän işleri elmydama amalaşdyn, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Halipa ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyza köp sag bolun. Siziň hem ömrüňiz uzak bolsun. Şu taýda bir näçe taryhy gyzykly gurrunlar etdik. Sebäbi ýerine ýetiren ýanky 3 tane aýdymyň meşhur bolan aýdymlaryň biri. Siziň hut özüňiz tarapyndan ýerine ýetirilen ilkinji ýerine ýetirjisi hökmünde bize şeýle gyzykly maglumatlary, taryhy maglumatlar eşitmek elbetde biziň üçin has hem gyzykly hem buýsanlarjy sebäbi. Bu gurrun veren tarihi wakalaňy, tarihi gurrunlaňy biziň geljek nesillerimize bir arhiv bolup galjak maglumatlar. Sag bolun ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyza ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Mehriban ýyleşler, ine görüşimiz ýaly biziň gepleşigimizde size ýetirmek isleýän bir näçe aýdymlarymyz, tarihi, ykbaly, wakaly aýdymlarymyz şulardan ibarat. Döreýär aýdymlar hem täsin sadlar, ýanglananda ýürek bary üýtgeşip, bu zeminne şerimizde bolşudy, aýdym sazda ykbal bardyr adamlar. Döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň bagtyýarlygynyň rowaşlanyp dünýä nusga bolmagy, milli mirasymyzy, mehriban halkymyzy kuýaşly ýoldan has röwşen geljege alyp barýan
Gahraman arka dağımydan janynyň sag, belent başynyň aman, ýurt, bähwetli, döwletli işleriniň hemişe rowaşlyklary betlenmegini arzu edip, her aýdymda ykbal bar diýen gepleşigimiziň bu gedekki sanyny geçirip oturýar. Hoş, sag bolun, saglykda görüşelim.